Salam mehriban tomoshaçylarym, kanalyma hoş geldiňiz. Men bu günde mal ýagyny, ýani goýruk ýagy, ürküç ýagy ýa-da iç ýagy gowurup ýagyň alnyşyny görkezmekçi. Menem muny ullarymdan öwrendim, ýani öňden edilýän gadymy usuly. İlki bilen ýagy başardygyňça ownyk dorap atarmaly. Soňra bolsa ýagyň möçberine görä suw jaga goýmaly. Ýani menne 1 kilo goly iç ýag we men ýart käteden köpräk suw goýdum. Soňra peteçik otda goýup gapagyny ýapyp biraz pişirmeli. Pişirýän wagtyňyz hökman ýygy-ýygydan garyp durmaly. Ýagy gowuran wagtyňyz bilmeli dadyňyz mehribanlar. İç ýag bilen goýruk ýag, ürküç ýag ýa-da it ýag garşdyryp gowurulýan nädir? Sebäbi iç ýag çalp pişýär, beýleki ýagla giýjirek pişýär. Men bugün geçin iç ýagyny atyrdım. Ne biraz renki ütgäp başlady. Ýöne ýene de gapagyny ýapyp biraz pişirmeli. Ne öňüm aýtşym ýaly çalt-çaltdan köpräjik garşdyp durmaly. Ne biraz suwuny çekip başlady. Ýene de 2-3 minut gapagyny ýapyp goýsak, ondan sonra gowury bersek bolýar. Ne ataranyma 20 minut ýaly wagt geçdi. Suwuny çekip biraz gowurylyp başlany bildirýär. Ne mundan sonra gapagyny açyp, oduny birazajyk begeldip, ýani aralyk otda goýup gowurmaly. Biraz çalarak gyzardyp alsaňyz ýagyňyz atbakçy bolar. Käbeleri hap gyzardyp, hap gowurup alýala, onu ýag biraz gowurumtyly bolýar, ýagny ýanýar. Çalarak gowuranyň hiç diýany ýokdur, sebäbi gowurtmajan zyňlamak ulun iýilýär. Ne men şular ýalyk görünüşe gelenni alýarym. Ne ýag taýýar boldy, inni içindäki gowurtmajyny süzüp alaýmaly. Mehribanlar, dozy barada da aýdaýyn, dozyny başdan goşdan ýagy açyk diýerler. Şoň üçin ejelerimiz ýag bolup gelýärka birazajyk suw bilen dozy eredip goşýarlar. Men bolsa gowurtmajy alandan soňra gyzgynjakka üstüne owunjak dozy tepeleýärim. Ne galanly bolsa şeýdip süzgüçden geçirip alaýmaly. Men düýbüne birazajyk ýag goýjak, sebäbi mundan sonra bagröýken atarjak. Bagröýkeni öz ýagyny bişirende gaty tagamly bolýar. Ýöne mal ýagdan behi tutýan bolsaňyz, bagröýkeni günebakar ýagy ýa-da islendik üzümlik ýagyna gowursaňyzdan bolýar. Bagröýkeni bolsa indiki videolaryň birinde size görkezerim. Ne bu alan ýagymyz, ne bulam sowandan sonra ne şu görnüşe gelip doňýar. Ne görşüňiz ýaly ak gar ýalak apbakça ýag, derde derman. Ýagny geçi ýagyny ata-babalarymyz üskülügi, dümewi bijirmek üçin köp bulantypdyrlar. Ony näsaga çaý çorba etip beripdirler, ýa-da näsaga çagy bolsun, uly bolsun tapawy ýok, gursagyna ýa-da arkasyna geçi ýagdan çalpdyrlar. Şu ýerde bir zady ýatda saklamaly, ýani ýaşullarymyz aýdardy. Geçi ýag çalınan wagty diňe gursaga ýa-da diňe arka çalynýar. İkisini birlikde çalmaly däldir diýerdiler. Men geçi ýagyny şeýdip doňduruçda saklaýarym, gerekli wagty ulanýarym, birden gerek adam bolsa berýärem. Gowurtmajynam şeýdip doňduruçda saklaýarym, ony pitire goşdanam bolýar, çaý çorba etdiňem bolýar, ýa-da irtirlik etdiňem bolýar. Gowurtmajdan irtirlik edilişin bolsa, indiki videolaryň birine size görkezerim. Mehribanlar, indiki videolarymda taglykda görüşýänçe hoş sag bolan.